Owaz kutlayan. Owaz kutlayan. Owaz kutlayan. Edidileşler, ene bugün 26 fevral. Öz borçly Mahmal Owazy bilen dinlejilen söýgüsini kazanýan ýaş estrada ýyllady. Türkmenistanyň at kazanan artisti Nuriyady Rejepowyň doglan güni. Bizem Nuriyady Rejepowy doglan güni bilen tüýsürekden gutlaýas. Nuriyada janynyň sag, ömrüniň uzak, Mahmal Owazynyň hemişe belentden belent ýanglanmagyny arzu edýäs. Asmana kuşum benim, sen yürektaşım benim, ömrüm sana bağladım, gel fırdaşım benim. Söýleý, dinlejilerimiziň arasynda Nuriýadyň dörejülükli sunugat ýoly bilen gyzyklanýanlara ören köp bolsa gerek. Elbetde. Onun näme mehriban ýyleşler, Nuriýady Rejepowyň dörejüligi barada maglumatlary siziň dikkatiňize ýetirýär. Owazyň daşlaşma. Gönlüm gitti sana, gönlüm bereyman, canımda yaşayan bahtım bolay sana. Türkmenistanyň at kazanan artisti Nuriyady Rejepow 1988-nji ýylyň 26 fevralyna Aşgabat şäheriniň Gökçe ýaşaýyş toplumyny dünýä ýenýär. Ol şo ýerde ýerleşýän 7-nji orta mektepde okuýar. Nuriyady aýdym aýtmagy çağlykdan başlaýar. Olentek mektepde okuyan wagtlary mektepde geçirilýän bäsleşiklerde öz aýdymlary bilen çykyş edýär. Mektepden boş wagtlary bolsa, mektep gurnagyna gatnaýar. Soňra Nuriyady Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna okap, ýokary bilim alýar. Nuriyady ýerine ýetirýän aýdymlary dinlejiler tarapyndan hem söýülip dinlenýär. Ol diňe bir estrada aýdymlaryny ýerine ýetirmän, eýsem halk aýdymlaryny usatlyk bilen ýerine ýetirýär. Näde dilber bir dilegim bar, sana aýdaýyn ardymny arakda durma. Şeýlenmer bolmay, aýdar sana ley, köýüňde köýüp men köňlümni burma. Türkmenistanyň at kazanan artisti Nuriyady Rejepow Türkmenistanyň Döwlet Simfonik Orkestriniň sadanlarlyk etmeginde de bir näçe aýdymlary öz şerin labdy bilen ýerine ýetirýär. Olardan Zary bilen Gittim dağlar ýaly bir näçe aýdymlary mysal ýetirmek bolar. Totu kuşum ey bir peri, totu kuşum ey bir peri. Füler şeker olar bilen, füler şeker eylar bilen. Türkmenistanyň at kazanan artisti Nuriyady Rejepow bayramçylyklara bagyşlanan bir näçe çeper filmlerde dürlü keşipler hem janlanyrýar. Ol janlanýan keşipleri bilen muşdokluň şeýlede tomoşaçylaryň gazygyn söýgüsini kazanmak başarýan aýdymçylaryň biri. Zehin Laydymçy Türkmenistanyň at kazanan artisti Nuriyady Rejepow sadannalar Nur Nepes Muhammedowyň, Berdimrat Janlyýewiň döredýän sazlaryna, şahyrlar Köşüli Anna Seýidowyň, Begenç Nuruýewiň, Döwletgelli Anna Muradowyň ýazýan goşgularyny bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýär. Oň ilkinji ýaýlyma berilen aýdymyň ady bolsa Mektep ýyllary. Mektep ýyllar düşýär ýada, ýarym bardy sada, hany nirede? Süýendi berdi wada, atdy süýü oda meni dünýede. Nuriyady Rejepow bir näçe döwlet syýlaklaryna, hormatly atlara da münasip bolan aýdymçylaryň biri. Ol durly ýyllarda Türkmenistanyň prezidentiniň aglan eden Türkmeniň altyn asr bäsleşiginiň ýeňjisi bolýar. 2015-nji ýylda ýylyň parlak ýyldy bolýar. 2021-nji ýylda garaşdyrylan 30 ýyllyk ýubiley medaly bilen syýlaklanýar. Şeýlede Türkmenistanyň at kazanan artisti diýen hormatly adada münasip bolýar. Nuriyady Rejepowyň maşgalasyna 2 gyzy, 2 ogly bar. Ol häzir Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Mukamlar Köşgüniň aýdymçysy bolup işleýär. Edidileşler, bizim Owaz gutlaýasak ýypamyzyň ahyrynda Türkmenistanyň at kazanan artisti Nuriyady Rejepowy doglan güni bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýar. Oňa maşgalasynyň arasynda başynyň dik, janynyň sag bolmagyny, döredijlikli sunugat ýoluny rewaçlyklan ýar bolmagyny, aýdymlarynyň türkmen topragyna tutulýan toýlaryň bedegi bolmagyny arzu edýär. Kerwan Nuriýadyny doglan güni bilen gutladyk.
Indi näme nur ýagdyň muşdoklary üçin oň bir aýdymdan işdiräýeli? Elbetde. Onda näme mehriban dinlejiler. Ýaýlymda Türkmenistanyň at gazanan artisti Nuriýa Darajapow aýdymaýdy. Dinläň, diýinçalyň. Meherli sözün yüreğimde çıkmadı yattan kara gözlerin Söyüğümüz bizim tarihlara altın harpta kalsın söygülü Bir kayış var sana menden derdim artık ağır çenden ciğerdi canım koyma armanım yan ya kalbim oldu senden yağday sorulma köyünden köydürme yarım dünyada barım bir kayış var sana menden derdim artık ağır çenden ciğerdi canım köydürme yarım yan yar kalbim oldu senden yağday sorulma köyünden köydürme yarım dünyada barım Cellat bakışı bir el yetmez maralım senin aşığa avçı Olgıyımı gaşı bir kakana allın kuşu söyün bu başı